Ene atalar hakynda. En atalarymyzyň biziň üçin eden gowluklary barmak basyp sanardan has köpdir. Olar bize çağa mahalymyzda nähili mulaýymlyk bilen sereden bolsalar, gecelerine süýji uykularynyň oýanyp bize nähili mähir görkeden bolsalar, biz hem gartasan çağynda olara şeýle mähir bilen eden gowluklaryny gaýtaryp bermelidiz. Biziň çağa wagtymyzda soran manysy sowallarymyza olar nähili kanagat bilen jogap beren bolsalar, garran mahalyna olaryň hem bize gaýta berjek sowallaryna şol kanagat we sabyr bilen jogap bermek bu sapar biziň paýymyza düşýär. Bir wagtlar durmuş hakda hiç zat bilmeýärdik. Ne gürlemegi, ne de okamagy, ne de yazmagy. Gürlemegi öwrenýän mahalymyz iýde giderli manysy sowallary berýärdik. Şol sowallarymyz bilen olaryň kellesini agyrdan bolsagam, olar sabyr bilen bize bir zatlar öwretmäge synançdylar. En atalarymyz biziň ýadymyza diňe bayramçylyk günlerinde düşmesin. Olaryň biziň üçin nähili edizdigini, diňe ýylda sanaly edip bayram günlerinde ýatlamalıyň. Olar beýik gahrmanlar we hormat goýulmaga münasib adamlar. Olar üçin berilen iň uly we iň gymmatly sowgat sensiň. Diňe sen. Olar seniň bilen ýylgyryp, seniň bilen gamlanýarlar. Olar diňe bayramçylyk günlerinde ýatlama, wagt tapdygyň elmadama ýanlarynda bol.